Lewap vilayatynyň Kerki şäherinde gulluk edýän esirler paýta ýygymyna iwerilen ýerlerinde ýylydylmaýan çadyrlarda, agyr şertlerde we ağaç saklanýandyklaryny aýdyp, enatalaryndan kömek soraýarlar. Bu barada Azatlyk radiosynyň Balkan vilayatyndan habarçylarynyň birine ogullary häzirki wagt Kerkide gulluk edýän balkanly enatalaryň bir näçesi gurrun berdi. Olaryň gulluk edýän harby bölümindäki esirleri geçen aýdan başlap ýatymlaýyn paýta ýygymyna alyp gidipdirler. Enatalar öz ogullarynyň we beýleki esirleriň soňky bir aýda aşy horlanyp tanalmaz ýaly bolandygyny aýdýarlar diýip howpsuzlyk aladalar sebäpli gizlilik şertine söhbetdeş bolan habarçy 18-nji sentýabrda gurrun berdi. Onuň sözlerine görä esirler meýdanda çadyr dikip şol ýerde ýatýarlar. Häzirki wagt gijelerini howanyň temperaturasynyň pese gaçýandygy sebäpli çadyrlaryň içi sowuk bolýar, olar ýylydylmaýar. Üstesine de esirler zerur bolan ýyly geyim gejimler we ýorgun düşökler bilen hem üpçün edilmeýär. Mundan başga esirleriň kadaly iýmitlenişi hem pes bolup olar yeterlik azyk bilen üpçün edilmeýär. Esirleriň aglabasy öýlerine hat ýazyp, enatalaryndan iýmit we ýyly geyim gejimler üçin pul bermegi soraýarlar. Ýöne enatalaryň ençemesi özlerindäki maddi mümkinçiligiň çäklidigini aýdyp, ogullaryna ýygyderli pul berip bilmeýändiklerini aýdýarlar diýip habarçy gurrun berdi. Galy bersede habarçy esirleriň suw bilen üpçünçiliginiň çäklidigine, şeýle-de olary ýuwunyp ardynmak üçin şertleriň hem döredilmeýändigini bellidi. Esirler ýuwunyp bilmeýändigi ýa-da iň esasy arasaçylyk zerurlyklaryny üpçün edip bilmeýändigi üçin olaryň käbiriniň aýagynda we elinde yaralar emele gelipdir. Olara medisina kömegi hem berilmeýär. Olar öz ykbaly bilen yekmeyek galýar. Olardan diňe paýta ýygmak talap edilýär. Olar guly öwrüldi diýip habarçy Balkanly enatalaryň biriniň sözlerini çitirledi. Azatlyk radiosynyň ýokarda gurrun edilen ýagdaýlar barada Türkmenistanyň Gorunluk ministrliginden we İçeri işler ministrliginden kommentari almak boýunça eden ýygyderli synanyşyklary häzirlikçe netije bermedi. Marada howpsuzlyk gulluklary dinarlary soraga çekýär. Şugulçuluk talaplaryny güýçlendirýär. Mary şäherinde Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň vilayet bölüminiň işgärleri namaz okap mesjide gatnaýan raýatlaryň arasyny basyş çärelerini güýçlendirýär. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 18-nji sentýabrda habar berdi. Onuň maglumatlaryna görä käbir marly dinarlar Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň vilayet bölümine çagyrylyp sorag edilýär. Şu gün Mary şäherinde 50 ýaşlaryndaky bir adam bilen söhbetdeş boldum. Onuň aýtmagyna görä namaz okuýanlygy sebäpli onu duşenbe güni Marynyň vilayet howpsuzlyk gullugyna çagyrypdyrlar diýip habarçy aýtdy. Onuň maglumatlaryna görä howpsuzlyk gulluklarynyň işgärleri dinarlaryň spirtli içkileri ýa-da Coca-Cola içip içmeýänligi bilen gyzyklanýarlar. Namaz okuýaryn idim. Ýöne olar muny özleriniň bilýänliklerini aýtdylar diýip 50 ýaşlaryndaky marly dinar erkek Azatlygyň habarçysyna gurrun berdi. Oňa derek habarçynyň maglumatlaryna görä Milli Howpsuzlyk gullugynyň işgärleri namazy nirede öwrendiň, haýsy kitaplary okuýarsyň, namaz kitaplaryny nireden aldyň, dostlaryň kimniýen ýaly soraglary berýärler. Boş wagtlaryna namaz bilen meşgullanýan marly dinarlar Azatlygyň habarçysynyň sözlerine görä, bu soraglaryň her haýsyna aýratynlykda giňişleýin jogap bermäge mejbur edilýärler. Türkmenistanyň döwlet ýetirligindäki medeniýet serişdelerinden ma'lum bolşuna görä, ýurdun mesjidlerine din wekilleri wagtal döwlet başlygyna jan saglyk ýurtda alınıp barlayan syýasaty dowam etdirip, mesjidlere ýygnananlaryň huzuruna çykyş edýärler. Türkmenistanyň hökümeti güýj edaralarynyň üstü bilen ýurt raýatlaryna şolaryň hataryny dinarlary edýän basyşlary bilen baglykda halkary hukuk toporlarynyň tanqydyna uçuraýar. Türkmenistanyň türmelerine zor bilen ýitirme edilenleriň hukuklary boýunça iş alyp barýan olary diri görkezin kampaniýasynyň soňky täzelenen sanawyna görä türkmen türmelerini daşky dünýäden üzüňlükde saklanýan 121 benniden 30 adam dini ekstremizmle aýplanýar. Mary vilayatyndaky edara kärhanalaryň ýolbaşçylary büdjet işgärlerinde paýta ýygym üçin 300 manat möçberinde pul ýygnaýarlar. Edara kärhanalaryň ýolbaşçylary bu puluň işgärleriň deregine paýta ýygymna iweriljek adamlaryň töleği üçin berilmelidigini aýdýarlar. Büdjet işgärlerinden özlerine derek 15 günlük ýatymlyk gitjek ýygymçylar üçin 300 manat pul ýygnaýarlar. Olar hem öz wezipesini ýerine ýetirmäge hem de özüne derek paýta ýygymna çykjak adamlara pul tölemäge mejbur edilýärler diýip Azatlyk radiosynyň howpsuzlyk
aladalar sebäpli gizlinlik şertine söhbetdeş olan marly habarçylarynyň biri 16 sentýabrda gurrun berdi. Aýdylmagyna görä büdjet işärlerinden ýygnalýan pul diňe munyň bilen hem çäklenmeýär. Edara kärhanalaryň ýolbaşçylary 15 gün geçenden soňra-da işärleriň hepdede ýene 2 gün paýta ýygyna gatnaşmalydygyny we bu günlerde hakyna tutuljak adamlar üçin pul tölemeldiklerini duýdurýarlar. Büdjet işärlerinden paýta ýygyna hepdede 2 gün günin gitjek adamlar üçin 20 manatdan pul ýygnaýarlar. Ýagny her hepde üçin 40 manat bermeli. Sebäbi edara kärhanalaryň ýolbaşçylary günnelik tutulýan daýhanlaryň her biriniň eline 20 manat berýär diýip aýdýarlar. Emma günlükçi bolup paýta ýygmana gidýän daýhanlar özlerine 10 manat töleýändigini aýdýarlar. Büdjet işärlerini aldap olardan artykmaç pul alýarlar diýip habarçy büdjet işärleriniň ençemesine salgylanyp gurrun berdi. Türkmenistanyň welaýatlarynda döwlet işärleri adatça her ýylyň güýz paslynda we gyşyň ilkinji aýynda paýta ýygymyna gatnaşmaga mejbur bolýarlar. Paýta meýdanlaryna şertleriň öwürlikli bolmandygy sebäpli olar köplenç hakyna adam tutup öz ýerlerine paýta ýygymyna iýerýärler. Munyň bilen bir wagtda olar günnelik wezipelerini hem ýerine ýetirmäge mejbur bolýarlar. Muny berjäy etmedik büdjet işärlerine köplenç işden çykarylmak howpy awanýar. Paýta ýygymyna baran büdjet işärleri köni çatmalarda ýatyp turmaly, ýaplarda ýuwunmaly bolýarlar. Howa ýerden akşam sowuk ol ýaplarda ýuwunyp ýa-da suwa düşüp syrkowlap öýlerine gaýdyp gelýänler hem bar. Şol sebäpden işleýän adamlar ýatymlaryň paýta ýygymyna özleri gitmän, deregine adam uğradanlaryny kem görmeýärler. Güninleýin paýta ýygymyna adamlaryň arasynda özleriniň gidýänleri hem bar. Sebäbi güninleýin paýta ýygymyna daş ýerleri ekidilmeýär diýip habarçy aýtdy. Mundan başga marly habarçy şu ýyl Gowaça meýdanlarynda paýtanyň adygyny, olaryň gögermän duran ýerleriniň juda kendigini belleýär. Adatlyk radiosyna ýokarda gurrun edilen ýagdaýlar barada Mary welaýat häkimliginden kommentari almak başartmady.